Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyzyň hemem iki ýurdun döwlet başdanlarynyň ýygderli tagylalary netijesinde Türkmenistanyň we Özbegistanyň arasyndaky hyzmatdaşlyk täze mazmuny bilen baýlaşdyrylýar. Ýokary derejede amala aşyrylýan özara saparlaryň dowamyna gazanylýan alalaşyklaryň üstünlükli durmuşa geçirilmegem muň aýdyň beýanydyr. Täze taryhy döwürde Türkmenistan we Özbegistan Respublikasy dostlugyň we hoşnýetli goňşuçylygyň gadymdan göz başlayan ýöreleglerine agrarlyk bilen däwe öwrülen hyzmatdaşlygyň kuwatyny artdyrmaga hemme tarapdan taýýardyklaryny görkezýärler. Şoň bilen baglykda iki ýurdun eşewur toparlarynyň arasynda özara gatnaşyklar netijeli häsiýete ege bolýar. Iki tarapdan eksport import amallaryny artdyrmak, hödürlenýän haritlaň we hyzmatlaryň germini geňeltmek boýunça bilelikdäki taslamalar durmuşa geçirilýär. Eşewur gatnaşyklaryň ýola goýulmagyny hemem ösdürilmegine geçen ýylla iki ýurdun döwlet başdanlarynyň ak patasy bilen serhetiýe gazalygyny açylyp ulanmaga berilen sowda merkezine möhüm orun degişlidir. Türkmenistan Özbegistan eşewurlar maslahatyna taraplar iki ýurdun arasynda sowda ykysady gatnaşyklary hasam geňeltmek, birige iýerleýän haritlaň we hödürlenýän hyzmatlaryň görnüşlerini hemem meçörlerini artdyrmak, ministrliklaryň we edaralaryň arasynda gönü gatnaşyklar ýola goýmak, telekeçilik düzümläriniň arasyndaky hyzmatdaşlygy işçileşdirmek boýunça alınıp barlayan işleň barha giň girme eýe bolýanyny bellediler. Eşewurlar maslahatyna gatnaşylar iki döwletiň uly mümkinçilikleri eýe bolan özara bäkitli sowda ykysady hyzmatdaşlygy işçileşdirmäge özara gyzyklanma bildirýänliklerini tasdiklap, hyzmatdaşlygy diversifikasiýalaşdyrmak boýunça anyk çäreleri ara alyp maslahatlaşdylar. Belenşýaly munyň üçin iki ýurtda da uly mümkinçilikler bar. Türkmen we Özbek tarapynyň wekilleri iki tarap bilen gatnaşyklaryň oňun tejribesine dayanýan iki ýurdun giň ugurlary boýunça hyzmatdaşlygy ösdürmek üçin bary bolan mümkinçilikleri netijeli ulanýanlyklaryny baha verdiler. Türkmen Özbek gatnaşyklarynyň däp bolan dostlukly häsiýete eýedigini ygtaly. Şol gatnaşyklar deň hukuklyk, biri hormat goýmak we özara bäkitli ýörelgeler esasynda eýdigderli ösdürilýär. Şunu taraplan köp orly netijeli hyzmatdaşlygy, şol sany sowda maýa goýum işi, eşewurlar toparlarynyň ugry boýunça gatnaşyklary işçileşdirmek bagyty hyzmatdaşlygy munun bilegem ösdürmäge taýýardyklary tasdiklanyldy. Sowda ykysady hyzmatdaşlygyň ýagdaýyny ara alyp maslahatlaşmak bilen yksysadyýatyň we sowdanyň dürli ugurlaryny gatnaşyklary ösdürmek mümkinçiliklerini seredildi. Hemem hyzmatdaşlygy geňeltmäge mümkinçilik berjek we iki goňşy döwletiň hojalyk düzümleriniň arasynda iki tarap bilen ykysady we maýa goýum hyzmatdaşlygyň munun bilegem berkidilmegine ýardam berjek şol sany bilelikdäki taslamalara garamak möhümdigi bellenildi. Belenşýaly iki ýurdun eşewur toparlarynyň arasynda işçiň gatnaşyklary ösdürmek, bilelikdäki kärhanalary döretmek, eng täze tehnologik işläp taýýarlamalar ulanmak we innowasion yksysadyýaty kemale getirmek boýunça işçiň tejribe alşmak Türkmen Özbek hyzmatdaşlygynyň iler tutulýan ugurlaryň hataryna durýar.